Hemen salam oğlanlar. Dün YouTube kanalımda 10.000'a yettik. Butlap bilersiniz. Son şanlı bugün abzorda Mercedes CLS. Bizim dilimiz aydamızda banan. Bu maşin bilen men 2016 yılda tanıştım. Okudan daşarda işledim. Men başlığım öz oğlunun 30 yaş toyuna padarka veripdi şu maşini. Sonra on oğlu bana beriyadi maşini sürmeni. Moykaya gitdim, başka da işler çıkana maşini beriyadi. Men şu tayk son işlerini bitirmek için şu maşinine gitdim şekersine eylak beylem. Sonra şu maşine aşık olupdum. Şu dövrden beri intiham aşık şu maşine. Maşini epir dastavlat eden bize Akyol Avto Kampanyasına sağ olsun aydan. Siz için men gowy skit kaldım olardan. Häzir şurada nomerlerini koyacak, Instagramlarını koyacak Akyol Kampanyasının. Göncan etýäňiz, men adım berýäňiz. Lüboy tawara, morda bolsun, zapças olsun, lüboy zapças tapajak, arzan gymbat. Gün 20% skitka. Esle edip ayda kodan salam diň, bolly gün lüboy tawaryňyza 20% skitkadır. Bu sağ olsunun web bilen Bekidäde yedigen video studiosunda şu maşini abzor etmeme kömek edýärler şun. Olarda sağ olsun aydan yedigeniň Instagramyny koyjak. Oğudan toylaňyzy has oğudan edip alyp berýändirler. Arkaýyn habarlaşyň. Indi başladyk abzora. Birinji bilen maşiniň tarihinden başlajak. Ondan soň komplektasiýa içine aýdyp berjek, onu motora geçer. Soňam sürers. Kaksıkda en sonunu öz ayrı tinur mineniyam aydar maşin vardı sizin goğuryan yeriniz. Bu maşin men arzum, liçna men özüm bilýäňiz, işläp görün şu maşini kapide edip görün. Men pikirim CLS çista patsanska maşini diýil, hakiki oglanyň maşini. Bu gyzlara hiç gelişmejek maşin. Özüm iminde ýaş oglanlara, ula adamlara S-class go gelişýär. Ýaş oglanlara ana şu. Bu yeni aydayn, bu diňe men öz pikirim, siz isteseňiz razylaşýaňyz, istemeseňiz razılaşmaýaňyz. Razılaşsaňyzam, razılaşmasaňyzam kommentariýada ýazyň. Nälik siz pikir edýäňiz? Men aýdandam dogrymy? Realny ot ýaş oglanlar üçin maşin. CLS
başta 2001-2002 ýylda proýekte çyzyp başlanýar bu maşynyň. Ondan soň 2004-nji ýylda birinji seriýasy çykýanlar, birinji versiýasy ýagny. Birinji versiýa çykýar, şonda şurada suratyny goýjak. Gaty köp adamyň göwnüne ýarýar bu maşyn. Realne ýarýar. Hem ýerde diňe şu maşynyň suraty bolýar. Ondan soň başga kompaniýalar, izwesni kompaniýalar Mercedes'in şu stilini kopýa edip başlaýar. Kopýa edilen maşynyň suratyny goýjak men size. Ondan soň 2010-njy ýylda ikinji pokoleniýa gelýär. Bu da bizim ikinji pokoleniýamyz 2017 ýylymyň ýöne bu restyling gelýändir. Daşyna seretseňiz, içine seretseňiz eýlekiden biraz ütköşükräk. Ýani restyling da düşünüňiz atak opş alanda solurdat ýöne oğudonlardan güçlendiriler. Düşünüňiz 3-nji seriýasy şu wagt çıkan arada blogerlaryň bir ýakdam Akulacık diýen olup, ana şu 3-nji seriýadyr. Bu ikinji seriýa ýöne restyling. Taryhyny aýdyp berdim, nähilek başlandy. Bu maşyny Mercedes kompaniýasy sport we komfortu biriktirip edeni. Düşünüňizmi? Hem sportiwny maşyn ýöreşi mesele ýok. Nollan ýüzeçende 5 sekundda çykýar. Bundan başga AMG da vardyr. Oňulem çalışmaň bu AMG däl, bu prostoýdur. AMG-si has çaltyrak çykýar. Soň bu imенно şu modeliň benzini we bir dizel motorsy bar. 2 armlygy we 3 armlygy bar. Bizde danny moment CLS 400 ýöne 3 arm motor i bir turbodur. At gücü, häzir at gücüne dadyna geçeriz. Birinji içini başlaly. Salon barda aýdyp berjek. Gönü aýtmaldat ruly es çalyşyp durmaň. AMG ruly goýulypdyr we zawod goýdallar. Maşyn AMG däl. Ýani prostoy bu. Rulyny çalyşyp durlar. Diskalarym zawod goýdallar. Zawod goý diskalaryň nälik bolsun men size görkezjek. Esi çalyşyp durýar, oňdan ýerşipdir. Ýokarysy gapgaraja görüşüňiz ýalak. Luke ba elbetde. Start stop knopka. Ondan soň cruise control, doşt zadeýän ýagny ýagyş ýaganda özi gün işlet başlaýar. O funksiýalar ba, abgon daçyklar ba. Option Mercedes'e o ýagdaýyna hiç çeli mesele ýok. Iň birinji bolup hemme funksiýalaryny Mercedes kompaniýa goşdy, ona mesele ýok. Soň zadyň kaçystwasy gaty gowy edilen. Men bu maşyny arada erwe saat aýtmaýan. Erwe saat şu wagt göze oturlar, erwe saat aýdara zat tapamak. Gaty gowy atjelka. Bärini mebel edipdir. Buňam kaçystwasy gowy. Salona hiç çeli mesele ýok. Edil plan zady erwet dip aýdyp biljek gel. Sideniyalar. Sideniya. Masaja yok. Anlaşa minusu masaj sideniya yok değil. Maybach'ta var diýertiňiz. Abagrev ve ventilyasiya sideniyalar. Ondan soň berde klimat kontrol. İsteseňiz klimat kontrol edýäňiz, isteseňiz öz kontrol edýär. Multimediasyna hiç il söz yok. Aýdymaýjy, ses çykarşy hiç il doполнительный aparatura gerek gel. Monitorum 2017-nji ýylyň maşynyna edil o ýyl üçin gaty gowy. Häzir has ullar biz isteseňiz aýyrdyp ulam çalyşyp bilersiňiz. Berde besprovodnoy zaryadka ýok. Elastanyan. Aşo açylyş ýapyşygyny öwren. Şeýle açjam, üstüne basjam. Böyle yapylýar. Şu jasyň açylyşyny öwren. Ýa. Hemme zat ideal edilen. Maşyna hiç il söz ýok. Arka sideniýalaryna geçýäs. Birinji bilen ýygyna oturmak udobnamy. Men boyum 1.80 da. Men üçin udobny. Başlyk bolsam şey diýip şoför dadyn. Eýlek sürdip. Ýöne abagrev bilen ventilyasiýa ýok edýän şunu. Sebebi zatlar ýok da. Skarev şo ýokdur. Bilýänler ýadyň. Berde ullokanjy barja var. Berde düzköşük zat ýok. Ventilyasiýa, ýani kondisioner zady berde regulýar edip bolýar. Olana normal ýöne imini sideniýada abagrev bilen ventilyasiýa ýok. Pul çarşyna serdim. Gatowadan öwrenip puldy. Bagajnyň açylşyny.
Elbette pult açılıyor. Munça pul verensen açılmalı diýäňmi? Özüne göre ullokan bagajnik häzir görkezelle. Men sumkam zadym ýatanlar. Ýöne ullokan gatyly bagajnigi. 500 litr öýdýän şu ýalňyşmasam şu bagajnigi 500 litr bolmaly. Knopkada da yapılıyor. Inni en esas yeri kapoda geçeceğiz. Kapodun açısını sen. Mercedes'in fişkası. Spakoyna işlersin ýaly döwlen ýagdaýynda ýöne döwlenok. Mene şu maşyny döwlen öremek. Ýan gaýtysmaly olanlar 3,5-lyk bir turbo 350 atın güýji primerna plus minus 5-10 at güýç bolup bilýär. Ondan soň motory aýdyşmaly bula benzin. Ýöne mundan başga da dizelinde motorlar gelýändir. 3,5-lyk we 2,5-lyk hem gelýändir. Yeni bir goýaryan zadım şu maşynda işik bez ramışny. Rama ýok. Emem ýapýan ana şunu açyk derdiň aşyňa. Öz galya. Açaňda da döndüşýär. Gördüňmi? Volkswagen'da da gorkutdum da şoňda ýadyňyza düşýän bolsa. Başda çykanda gatkan adam pretenzeden bärden ýagyş girer, ýemleşer, sowukda ýene bir zat. Hissat bolanok uja injenerler bize derek hemme zady düzülür. Hiç bizde problem olmaz ýaly. Inni minýäs, sürüp görýäs. Ali bayram al gidesim öyle arab sürüyoruz da. Maşynyň otlanşygyna seredeň de. Ha? Ses çağırsam ýöne teypamyň dinlemek. Gatgowy. Näder aýdym öçürelýän. Aýdym aýraly, after spraw gelmesin. Ýene aýdyp bermedik funksiýa olanlar. Bärde faralar bar, öňkü faralar avtomat öňde kontrol edýändir. Gidip barýan, aňardan öňünden maşyn çykýar. Şonu o gapdala göz düşmedäl öňde peseltýä haýylatýar. Düşdüňiz ana şu funksiýasam bar. Mercedes'den mundan könöräklerine de daja badyr şol. İnkezileri sürüp görýäs. Realny ot şu maşyn alyp günü sürüp gidelim da öyle düşürdüm böyle da o. Yani eğitimler 100 yıllık krizi de vermedim ki akkallı işte derler. Sürüp görelim hani. Maşynyň yol tutuculuğu gatkan adam sorar. Yol tutuculuğuna söz yok. Hiç ýagdaýda. Nälik sürüňdödi? Bakavoylar şu bir asobinna bir ünseren zadım bakavoylar gatywyr bilen ütköş ulam däl ýöne kamera zadnýa vida bamynna. Tak kamera zadnýa vida ba ýöne serawna şu bakavoylary seredýän polny hemme zady görkezýär. Ana şoňy ünserdim. Köp maşynlarda Jeep'lardan sürüp gördük. Bu beýik maşynam sürdük. Ýöne edil müňýalyk görkezýän bir asobinna bir ütköşe edipdirler şu bakavoyny. Näme material etdiler, näme bir ütköşe etdiler. Bilýänim bolsa ýazyn kommentarda ýokman sordy. Mene bilemok näme üçin beýle ýöne gatere çot ki hemen bir pol arkan görkezýär da. Inni sürelýän. Iň esasat howpsuzlyk problemi aramaýarda. Skoram bärde dälirmin kam amerikansk maşynlarda ýadyňyza düşýär geçenki Zatwurda şuňalykdy. Birinji sürüp gören maşynym şudy. Ýa aýdyp berdiňmi? Başlamyň oğluna batdy. Başlamyň öz oğluna padark berdi, 30 ýaşly oyna. Şonda men ana sürüp gördüm. Şonda hayran apdym. Gün alyp ýörelmep mara. Birden ýüze çenli çykyşy 5,5 sekund däler da olanlar elbetde bilerdim men ýüze çykarmaýar. Altmışa da çıkarsak olur da atak yüzeyine çıkarmayasın. Şehir içinde takip et. Saygıdan olmalı. Maşının görüşüne hiç mesele yok. Hem sport hem comfort.
İkisi hem şurada biriktirilen. Stayankanın içine sürdük, inni dünyadaki in oğudun şehrin içine aylanmana. Mercedes'ta. Aşkabadın içine aylanıyaz. Sürülüşüge olanlar hiç söz yok. Nanayın. Prosta hemme süren maşinim da bundan önkü. Ne olur kalya da. Bundan önkü hemme süren maşinim. Mesele yok görüşüne. Katkovu. El katkana maylanıp durmal sebebi vaktimiz yok. Şu yürümeli. Se daha çıklan emmesinin işleşine. Maşina уже 2017 maşinna ulanır. Birine şöyle nipervişini öğrensen ok, berde sürüp öğrensen. Hatta o da 2 gün sürsen. 2017 maşina уже 6 yıl olan. Yani hiç ili nemdin. Maşinna problemi yok. Absolutno. Onun hemme daçıklar işlep dur. Rezinleri zadı köp maşin görüyen o gralar zatları gataya ya çüydüya bilyensiniz. Berde onyalat yok diyecek kolyanım. Hemen maşin kovsaklana ne? Hemen Mercedes'in kaçıstası bir başka da ara ütköşük. Aydayın ödünüzüm. Razilaşanım, menden razilaşan yok man komentariyada yazın. Yeni aytmazlar berde ekonom rejim, sport rejim badır. Arkayın. Mene sportta sürmeni qoğurayan yönü narışa dedem yok, praviladan çıkam yok. Maşin gata odanı yönü in oğudan gören yerim şun arkası. Aydayın. Neylik oğudan? Arka aptaldan. Öngünden ama oğudan da yönü arkasından khas oğudan. Kaptallan şey deyip seyredemizde ne için banan diye deyip sorarsınız. Üstü şeyle banana men diye. Şonun şu adına banan koyulan. Oğlanın arasında şuna neofitsialny adı banan. Öngünden seyredeceğiz. Öngünden ama oğudan yönü arka aptallan khas oğudan görenler. Siz yazın. Öngünden oğudan mı maşin? Ya da ıydından komentariyada belirlen. Men taraftarım ne çeker, men karşıdaşım ne çeker görelim. Ana oğlanlar, şuna alab zor oldu. Göğünüz yaran olsa hükman surata like, komentariya. Aşağıda komentariyalar açık siz için. 10 mına yettik, indiki maksat 100 mına yetmek. Bu maşin men öz arzum, nesip olsa şu at, pul kapiydi edip görün, öyle ben şu maşina kapiydi edeceğim. Bakasınam, alalaşar, nesip olsa belki özüm almaya makmal, atak, maşin göğünüz yaran olsa, pulunuz bağ olsa, bilyaniz nirik yüz tutmalsını. Ak yol hafta, şolarda satlıkta dur. Kakbay sataslarım gelen oklar yönü gelip pulunu ödürledi satıp bolya da bilyaniz. Son alak maşin gatı govu özünüz gördünüz, test ettik. Maşin var arada başka da aytma zatlar kendileri. Aydılmadık zatları siz komentariyada yazın. Aydılmadık zatlar yürütte siz için koyanlar. Aşağıda komentariyada yazarsın yani. En esası adım canı sağ olsun. Her birinize nesip etsin şunu maşin sürmek.